Türkiýede ýatama arakdan zäherlenip ölen türkmenistanlylaryň sany 38-e ýetdi diýip Azatlyk radiosynyň Istanbuldaky çeşmesi habar berýär. Bu ağırlykda resmi Aşgabat bu ýagdaý barada dymyp merhumlaryň jesetlerini hem kabul etmekden ýüzürýär. Geçen hepde Istanbulda koronavirusdan gorunmak üçin ýatama arak içip onlarça Türkmenistanlynyň zäherlenip ölendigi, başga da 30 gulaýynyň kiselhana ýerleşdirilendigi barada hem Azatlyk radiosynyň çeşmeleri hem de Türk habar terişdileri maglumat beripdiler. Bu ýagdaý bilen iltesikli Türk mediasynda 20 martda çykan soňky habara görä, ýasama arakdan ýene bir türkmen raýaty ölüp, helak bolanlaryň umumy sany 21-e ýetipdir. Mundan başga da 33 Türkmenistanly hastahanada bejerige almagyny dowam etdirýär. Emma Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýlary ýakyndan izarlayan Istanbuldaky çeşmesiniň 23 martda habar bermegine görä, ölen Türkmenistanlylaryň sany eýýäm 38-e ýetipdir. Türkmenistanyň kronikasy näşer hem 21 martda öz çeşmelerine talgalanyp, Istanbulda ýoğulan Türkmenistanlylaryň sanynyň 37-e ýetendigini habar berdi. Neşerg maglumatyna görä 13 martdan bäri agyr zäherlenme bilen 61 adam kiselhana ýerleşdirilipdir. Zäherlenenleriň 24-si häzir Istanbul'un hastahanalaryndaki reanimasiýa bölümlerinde saklanyp, olaryň käbiriniň komada, ýagny huşsuz ýagdaýda ýatandygy bellenilýär. Bu paçygaly ýagdaý barada resmi türkmen wekillerinden hiç gili maglumat almak başartmaýar. Türkmenistanyň Istanbuldaky konsulhanasynyň telefon, şol sanda gysgaly ýagdaýlar üçin diýip görkezelen belgileriniň hiç biri jogap bermeýär. Şol bir wagtda Türkmenistanyň daşary ýurtda helak bolan raýatlarynyň jesetlerini kabul etmekden ýüzürýänligi bellenilýär. Istanbuldaky türkmen konsulhanasy Aşgabatyn bu barada görkezmäniň ýokdugyny aýdypdyr. Resmi türkmen wekillerinden telefon arkaly bu barada kommentari almak başartmady. Azatlyk radiosynyň çeşmesi türkmen häkimetlerinden umydyn üzen adamlaryň merhumlaryny eýýäm Istanbul'un gonumçylyklarynda jaýlap başlandyklaryny aýdýar. Geçen hepde soňy Azatlyk radiosyna ýasamy içgiden zäherlenip helak bolan türkmen raýatynyň jaýlanyşyny görkezýändigi aýdylýan video gowuşdy. Evet, hazır. Çek abi, çek. Türkmenistanyň kronikasy näşeri hem Istanbul'un Kilyos gonumçylygyndaky jaýlanyş pursatlaryny görkezýän videonu çap etdi. Onda käbiriniň üstünde Türkmenistanlydygyny äşkar edýän köpsünde hem diňe tertip taly belgisi goýulan mazarlyklary görse bolýar. Türkmenistanyň resmileri, şeýle-de habar terişdileri, onlarça raýatynyň Türkiýede helak bolandygy barada häzir çilne hiç söz açmadylar.